şor sudan içmediği de. Hamana şu mahal umumen kafir Müslümançılığın içinde ki mesela camiede bir meqin bolupdur, göz saklama qin, namahrem kan, hicab rahayet bolmaya, bu gurrunlar hemmemiz biliyaz. Ulu bir dert gurrun yönü açıklap aydayliğin derman yolları bilen bile. Kafir Müslüman hemme kiş biliyaz da, şol gözlep durmak, hamana bir aydiya da şu işkali näme deyip, işkali görünüpdü, gözlep durmak, fikrin harap etmek, zindigini harap etmek, içeriğinden savuymak, bir bereketçiliğe düşmek, ve iyili bidirekliğe var ya. İyili kıyskazatı şıda, yankı vurun, deryan şortuğunu içmek näme, eyni şıda. Ve hiç vakti yürek diğerleri birbirinden razı olup bilmeye. Dünyaya doymak yok, yeni bir diğer gönül maksadına yetip olmayar. Hamana ulqan adamla ahuncarlar men bağışlan açık aytıp bereyinna. Javan oğullardan için be her hal gurrun şişmahal. Resulullah aleyhisselam mübarek elini yüzünü koyuptur. Kan sahabaların arasında beylen gözde deyip. Hamana bir adam çeşim çıran işi şu olsa, işi hamana namahrem göz demek de bernamazı şoň ýydyny bolsa. Neyinki bir işte waliya hut gözü namahrem etşiye. On gurrun inşallah işte açıklap aýdyň. Emma bir adam işi göz demek bolsa, hemme kişini bilýär da, hamana şu bir hiyabanyny otursa ertiden ta akşamaçly bagşlaň namahrem gözlese, akşam şoň tebiği heyvani beşeri bir özünün bir hevesi var da, akşam bolanna ha men gözüm inni doydu, inni men erti gözlemeyen, inni men gözlemeyen diyer mi? Hiç diýmez. Deryan suwun içen ýaly önküden nebeter suwsuz gyldyr. Emma şonu gözlemese, hamana şuma hal rahat otyňyz da, rahat otyň fikriň de rahat, ruhuň da rahat da. Emma şuma hal hamana bir köçeden barýan bolsa, on şonu gözlese de biri sen rahatyň ol tapyp bilmeýär. Ol inni zahir ya sam ya narahatyny biri-biriniň ýüregine oklaýar. Bir her hal tabiatyň gurrungy, şeriatyň da gurrungy. On bir adam inni işi şo bolsa, o ki belli ol helaket. Ol deryan suwuny içip basym helak bolýar. Emma inni gurrun näme? Bir adam işi öz halal kesbi, halal çöregi, ya öz owasyny bolsun, ya Tehran ýanak ýerde bolsun, ya Harşda bolsun, ya her ýerde bolsun, ya idarasyny bolsun, ya kesbini bolsun, ya kargerisini bolsun, ya bir toborly işi öýüň içinde bolýar. Ya her ýerlerde bolsun ki benden bizar günü we günäden emma hut gözü düşýär şolar näme etmeli. Musulmanlyň narahatçysy, musulmanlyň şoňa bir ilaç tapjak bolýan zady. Jawan dostum gowjatda gulaňaz. Awwelkisi dehretli çykmak öýüňden beter muassirdir. Beter eserlidir, beter gowzatdyr. Hudaý bize nur edip sowgat beren zadydyr. Allah bize sowgat etip bertdir da. Şon erti bilen çykdyň, o belli bir zat, sen özüň bilýän şu namahrem sen gözüň düşjek da, dehret kıllydy. Dehretiljeýdi. Sınja gylýan, dehret kıl, seni biri görse, näme namaz okuyjak bolýanmy diýse diýsin. Dehret kılymdy yeňiljek bolýanny. Bir. İkilenjisi, baryan yerinde Allah'ını zikr etdi. Subhanallah, elhamdülillah, ya nur ya Allah, estağfirullah, Allahümme salli ala Muhammed, ya zikri kalbin, zikri ruhun, letaifin zikri, her gaysi olsun. İki oldu. Üçüncüsü, şu varada, namahrem varada, ya şu günah varada bir bilen hiç kiminin gurrun etme. Bir bilen gurrun etme. Palan günah kan molptur bolmanlar, palan yerde günah ba, şun pikrini bernamasına gurrununu giyirme. Olu kondadyň mirdeşi. Arasda gezmen yolları. Yine bir akşam öýegeleňde bir Kur'an-ı Kerim açda ya oky, wagt bolmady bir gözläp kal.
Kur'an-ı Kerim'i açtı. Bir kul vallahu ahad da olsa okuy. Ya evvelki sefesinde Sure-i Fatiha alhamma. Sure-i Fatiha'nın gözde nahar düşýänçe, çay demliýänçe, bir kase sawyýança bir alham Sure-i Fatiha okuy. Kur'an'ı açtı okuy. Şu Kur'an'ı gözläp duranlygyma ol öýlen erti bilen her hal göz düşüpdir ödüň bizar bunyň mahimmetini ýuwar. Akşam gözüň salymjak bolup ýatar. Asıl himmetinden bitir yol näme? Asıl kanun şılın 5'ini 6'sını qabat duran yol her heftede agzyýas bir bahane belin. O da näme? Şu gözlemen ya günäň iýdinne bolmasaň utarsaň iki dünýäň abatdyr. Gurrun şu pikrin päliň bernamaň şoň iýdinne bolmasyn. Muňa dige mert bol her ýerde bolsaň da. Muňa mert bol. İşinde her iş bolsun. Şayet gözüň düşýän bolsun, çäre ýok bolsun bir tofar işlerde. Emma iýdinne bolma. Pikirne bolma. Yani bir günä bir giriftar bolýan, şo günäni erti iýdarlap bilýän, akşam bolýar ýa men erti iýdarlamarny. Ben musulmanny. Men erti iýdarlamaýanny kuşin goý kenarda. Hak kamil musulman naşa. Näme diýip güne giriftar bolýarlygyny narahat ýöne iýdarlamaýar gadryny bilen aýdylýan kesiriň çyn ulaqan görüňdir. Çyn derman görüňdir. Çyn kilid açar görüňlerdir. Iýdarlama, iýdinne gezme. Bir günä basen ertide şon iýdarlap bilýän iýdarlama. Sadece Farsiçe aýtsak dombaledar günäni alyp gitme. Bir günä we günne şoň iýdini alyp gitip bilýän. Şaýatda hamana şo günä üstüňe gelenni şaýat aýryşyp bilmediň. Şondan sowulşyp bilmediň. Men şu aýtışym menen şaýat bir tor ahullygyny görsin aşkefe. Emma bu her hal açyklap aýdylmaly zaman bolupdyr da. Biz de açyklamasak ýerde açyklanmaly şu görüň. Ýerde bir jawan oglana düşündirmeli din görüňe. Fakir ay men gözüm saklap bilmeýänip namaz okuyanak gijuni günäň iýdinne geçip raha hal aýdylmaly bolar ahim. Şeriat ýoluny açyklanmaly bolar da. Ine gözde hamana şu günä şu wagt üstüňe gelenne şaýat şu wagt gözüň sowup bilmediň. Şaýat özüňi aýryp bilmediň. Awala aýyrjak bol, mert bol. Ýene bolmaýan bolsa erti şonu iýdarlap gitme. Öýleden soň şonu iýdarlama. Şu günäni iýdin alyp gitmegiň saňa aňsat bolsa, şonu iýdarlama, hak musulmanlarsın. Hudaýyň söýen bendesi dasyň. Emma bir ýoldaş seni iýdarlap elinden tutup şonu alyp gitjek bolsa, meni alyp gitjek bolsaň ýoldaşlykdan sawulşdy, ýüzüne galma, maňa mert bol. Ay ýok, o sen beter guri, beter hoş ýap, ýok, men zindigim dargatjak bolmady. Meni dargatmady. Men dargatjak bolmady. Men onu etmerim.